Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňize owadan toýlugyna hoş gördük. Garaşdyk baq betarap Türkmenistan diýarymyzda mehriban hemde gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bugunam döwlet aganyň döwletli ojagyna agdyr maşgalasynda ajaýyp toý tutulýar. Ýagny bugun mejlis dostumyzyň Zahra gelniň mehriban gyýjagady Bahar zigimiň 1 ýaş toýy. Mejlisdan bugun öz mehriban käbesiniň ady daklan gyýjagadynyň 1 ýaş toýuny hemme dostýarlaryny, dogan garyndaşlaryny döwletli ojagyna jemläp uludan toý tutýar. Bugun Baharzanyň 1 ýaş toýuna gatnaşyp bilmeýän ýurtdaşyndaky mehriban kıwlasy Ediz dädesi Melisanyň adyndan ilki bilen mehriban gyýdyna dünýädäki ähli gowluklary arzu edýäs. Bugun Melis daşary ýurtdan sowgadam goýberdir mehriban gyýdy şeň. Häzir ýany surpriz bolýar. Häzir şol sowgatlar sahnaň merkezine getirilýär. Hemme mehmanlar bolsa owadan pursatlara syna diýerler. Operator alqaýda sowgatlary. Davramyzyň iň owadan pursatlary üçin bir el sarpaýlyň ýörüýte Melisanyň adyndan mehriban gyýjagadyna bir näçe sowgatlar. Häzir davaraly ýagdaýda goşurarys. Döwlet aga bäri gelip tura, gel agam. Döwlet aga teňe marzularyny dinlemek şu wagt. Çigimden bäri getireliň bir näçe sowgatlar. Iň aýratynam ýadygarlyk portretler, süýjilik, tort tekerler var. Ýörüýte Melisanyň adyndan mehriban gyýjagadyna sowgatlar. Şu ýerde oturdy diýsen. Asa oturdy da. El sarpiyas mehribanlar. Edil pursatda o döwlet aganyň amardyklaryny dinlemekçi. Agtyjaňyda bir gowardyklary beýan etdiň. Döwlet aga başdyna. Agtyjaňy da gaýa. Ömür bersin. Sağ ol. Innedil pursatda Edizan senden haş edýär. Toýuň başyna ýerine ýetiren aýdyňma, şol aýdymy ýene bir gadak ýerine ýetirip berdiň. Mehriban käbelerimizi wasp edýän owadan aýdym ýörüýte. Melisanyň adyny ýerine ýetirip berer. Näçe dinleseň hem doýup bolmaýan owadan aýdym ýandan ýara. Muqaddas käbelerimiziň zallary sag bolsun. Ömürler uzyn bolsun. Görjek günlerdiň gowgullar bolsun. Sümmi halalıktın mehirden doli Bana enelerin kudüsün birin Kadim bilbil göğe ovadiyali Bana enelerin kudüsün birin Kadim bilbil göğe ovadiyali Bana بحبك يا عمري تعال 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 حبك تعال مو الهزل شبيك بشوش وعلي بشويش تعال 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 حبك تعال مو الهزل شبيك بشوش وعلي بشويش بحبك يا عمري تعال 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 حبك تعال مو الهزل شبيك بشوش وعلي بشويش تعال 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 حبك تعال مو الهزل شبيك بشوش وعلي
بشويش